Bizim beynimiz günne nämeýär? Şonu kitsemamiz şo hakynda. Gelin ilki bilen beynin esas funksiyasy tanışalım. Beyni bize näme üçin gerek? Beynin esas maksady bizim energiýamy ekonom etmek üçin gelýän maglumatlary toporlara bölýär. Sortlaýar. Sortlanan wagtda elbetde toporlara atdakýar. Gowy erwet, iýilýän iýilmeýän, peýdaly peýdasyz, howply ygtybarly. Ona psihologiýa tarapdan seredip otursaň, beyni maglumat bilen abrabatwatsy edilýän bolsa, işleşýän bolsa, pikiriýä dip bilýär. Beyni pikiriýäni bul psihologiýa tarap. Neyrobiologiýa tarapyndan beyni birinjilik ýerde glukozadan imitlenýär, ikinji ýerde kislorod, üçünji ýerde omega 3, dördüncü beloklar, aminokislotalar we B gruppanyň vitaminleri. Indi bu iki zady doly bilip biz näme etýäs? Şu günümizde salýas. Mysal üçin, pikirler, indi toporlara bölelim, pikirler nirden gelýär? İki tarapdan, birinjilikden öz içim gürletmek arkaly we daşyndan bir-birde gürlänip menne pikir döreýär, reaksiýa döreýär. Mysal üçin öz içimden pikirlenemde esasy toporlar geçmiş, geljek we şu wagt. Geçmiş hakynda şo gelnäçe diýip men ýadyma düşürip stres edip bilen ýa begenip ýatlap bilen geljek hakynda çağılam, altıklam barda pikirlenýän ýa geljekde professiýam barda, ejem kakam barda. Şu wagtda medir şu wagt edip duran işlem barda. Barany men öz pikirlerimi arkaýyn filtre edip bilýän, saklap bilýän, durköşeş diýip bilemeýän köplenç metafora garabulyk diýen, garabuly düşdi, häzir düşünşeýin diýen. Ýöne şu garabulyk bilen men urşamak, ýa urşup öz içiňdäki stres esasında blok etsen yok, men edem yok toplap bir paçka ýöne bolan adamlar iň soňunda hokka çykaryp bilýär. Şoň üçin gelýän ähli bize emosiýalar hemmesi peýdasyz hemmesem gerekli. Şoň üçin dogry ýaşamak öwrenmeli. Indi dogry ýaşaýas, dowam etýäs. Daşyndan gelýän pikirler, olar näme etmeli? Çağan bir zat diýip dursaň içiňde ýam dawleniýan galy. Ýolaşyň bir zatdy, ejem bir zatdy, işteşiň, krasaşyň, kursaşyň olary näme etmeli? Hop, öz agzymyzy ýumuşymyzy ýaly ýump bilemdi o. Olar bilen düşünşmeli bolýar. Bu ýagdaýda, köplenç ýagdaýda bize soň näme etýänimiz şonu aýdyn, onu aralykda etmeli zatlaryňyzy aýdyn. Nerwini çizedip biz köplenç aýal adamlar gaharyny süýji zatlar bilen ýapýarlar. Ya erwet iştäs açylýar, köp iýip başlaýar stresini basmak üçin, ýa-da iştäs kesilýär. Ene şu ýagdaýda gowy çykalyga wasida arkaýyn aýdyp bilen öz auditoriýamy Ermak brendiniň täze batonçyklarla tanıştyrasym gelýär. Men elimdäki käde çöwükden ýasalan batonçyk jemi 6 sany görünüşi bar. Suratlarda häzir görkezip geçer. Ne görüşiňiz ýaly bu ýerde batonçyk bir ýerde sowat etmänigden de garak gasam owadanjy şular ýaly görünüşde birje batonçyk. Bu batonçyň birinji ýerde tapawutly ýeri bu batonçyk saglykly. Ýagny tebigi şekersiz hemme zady tebigi zatlardan taýýarlanan. Diýjek bolýany bu batonçyk ipsiz semremeýär. İkinji gaty doýurýar, dok saklaýar we energiýa berýär. Mysal üçin zala gatnaýansyz ajykyň soňundan her bir daçyk iýeýinler şu batonçykla perikus edip bilersiňiz. Ýa-da mysal üçin bir zada gaharlama oturyp bir bolu porsiýa bir zat zakaz edip şondan soň semräp ahyny alajak näme üçin şo zady iýipdir. Süýji zatdan iýip mysal üçin semreýän aýallar şo tarapa ýakyn aýallar bolsa şunu ýaly batonçyk bilen bu işden kesenok, işden açanok doýurýar. Umuman hemem peýdaly. Çağıcıklarınızda da arkaýyn berip bilersiňiz, hiç gel içinde himikat ýok. Diýjek bolýan kroniski stresiňiz bar bolsa, ýyzyndan etýän hereketiňizi ünsüriň. Ýan iýmitinize we ýan iýmitinize Ermak brendiniň ştäze batonçyklaryny degustasiýa edip iýip obyçny ratsionuňyza salyp bilersiňiz. Indi aralygyndan siz ýollaşyňyzy diňläp gelin ma mysal alalyň. Mysal üçin ýollaşyňyzy aýtdym. Awgust aýynyň 3-üne garnaşlamyz toý etýär, şoň toýuna da biz görünmeli. Senim aýdyp durkan ýam dawleniýan galy gaharyň elese sen şo toý edýän gelini bilen bir döwür söwüşdiň. Düşünşmezlik esasyna da sen toýuňa da gelmen, pataňa da gelmen nik gaýtdyň. Mysal üçin şo situasiýany aýlalyň.
Ne şo ýagdaýda gelin eline biýilini goýup bararmy şolaň toýuna men sylaýam toýuny näme diýip göni hop edip ýollaşyň ýüzüni almalylar. Öňkü wideolarymda da öwredipdim. Bu ýerde gaýtalak geçe Garvard usuly bar, gepleşik geçirmek. Garvard usulynyň esasy düzümi plus minus plus. Ilki duýgudaşlyk etýär. Masal üçin, men sana düşünýän, maşgaly bolup görnesiň gelýänler. Plus. Indi öz içiňdäki minus ýerine aýtýan ýöne şo gelin bilen biz bir döwür plan temada düşünşmedik we şo düşünşmedik şol ýerde galy. Häzir toýda seni heziledip tas edersiň, men bolsa ýüregim ysar. Şu ýagdaýda nämesem olar kadip teklip berýäňiz. A men näme bileýin, bir saatdan gaýdy ber diýip aýtsa wapşe super. Gön çapak çalýas ýollaşmada diýmek biz dinläpdir. Ýok, men aýdan wagtym gaýdarsyň, näme toýçulukdyr da gowunyň açaryn diýse, onda da şolar ýaly akylly hereketler dowam etse, inniki toýda siziň mysal üçin 1 saat görnüp ýygyňyza gaýdyp bilmek şansyňyz köpelýär. Diýmek plus men sen duýguňy düşünýän, ýöne men o ýerde sen ýaly heziledip diňjalmar, men nawet nýerençi eder. Davlenýam alar, gaharym geler, soň öýde gelibem ýadar. Iň soňunda da maňa düşünmek gerek, maňa dogry düşünmek gerek, maňa garşy soraglaryň barmy diýip ýapýas. Ana şo ýagdaýda diýjek bolýanym, beýnimizi biz dogry zatlar bilen iýmitlenirsek, gaharymyz gelse gelmese, enni getdirsek, pikirlerimiz hem içimizden gelýän pikir, daşyndan gelýän maglumatlary filtre edip bilsek, biz ýaşymyzy uzaltýas. Ve bizim beynimiz günlük gaýtalayan zatlarymyzy ýat tutýar. Bizim beynimiz ýalta bir şablon alyp çäpije edip otur. Täze bir zat düzüň size de bolýandyr. Ertir turup nesip bolsa täze vlog düşüp başlajak diýen ertir düşe. Bolýala ertir. Ertir turup men ingliz dil kursa ýazyljak diýen ýazylýaňam. Bir kursa zordan okyan. Dowamly edip bilen şoň üçin bizim beynimizi trenirovka etdirmek gerek. We bir näçe ýyllardan soň bizim bedenimiz bize sag bolsun aýdar. Wideoň soňuna çendiňler üçin köp sag bolun.